Ýigitler, ynha, men siziň ataňyz, kakaňyz. Dördüňiň öý işini etdim. Üstüňi öýli gapdalyny heleýli etdim. Ynha, soňky jama bäşşäne gezek gelende pat-pat edýär. Bolar. Indi siz aýdyň, siz dört bolup bäşşäni nädersiňiz? Ynanyp otyrlar. Şol keçäň gülüni diýip otyrlar. Siz jogap beriň, men arkaýyn öleýin. Siz dört bolup bäşimi nädersiňiz? Agyr eşekdir, arkaýyn ölen diýip zat diýdirjek bolýar. Şol keçäni kim duýup otyrlar? Keçäni ýyrtmaň, keçe gerek bor. Siz dört bolup bäşýan nädersiňiz? Men arkaýyn öleýin. Pahan arkaýyn ölüber. Dört bolup bäşýany biçäýeris. Ýigitler, men janyň sag wagty işläp gelip ýörkäm iýmimden alyp bergetdim. Derrew galam kagyz tapyň meň algylarymy ýazyp alyň. Derrew kagyz galam ellemeýän oglanlar kletki tetratka şarkowaý ruçka tapdylar. Näçe ýazmaly pahan. Gulbunyň agzyny tutdy. Hytdyň! Gel-de, ileri uçastakda pylandan 4 million argyn bardyr, gözüne basyp alaryn diýdi. Gözüne basmaz, pahan, gözüni çykaryp alar. Kiçisine belletdi, pylandan göýlen sygyr argyn bardyr, öküz oňatçy işlän bolsa üç orundan boldy. Belletdi, belletdi. Körpe bäşime, öýlenmedik bäşime, miras düşer bäşime gezek geldi. Pýatýorkam, bäşşem, bende. Näçe million ýazmaly kaka? 6 million! Aý, kakam-a erkekdir-laý. 6 million! Kimden almaly diýip ýazmaly kaka? Almaly däl, goňşymyz Ýagmyr kahoýa gelmeli diýip ýaz. Göwni bolmasa satyra gutaraýýan ýaly gutaranok. A wäşiler nätýär? Doganlaryna gygyrýar diýýär. Haý! A-haý! Gelmäý musulmançylyk etjek bolsaň. Ataňyza gelýärdiň. Eňegem daňyň. On ýylda sandykda ugrady. Mähriban obadaşlar, siziň aýratyn-aýratyn lýgotalaryňyz bardyr. Obadaşlaryňyz üçin hem siziň gorkýanlygyňyz üçin özüňiziň gowy görýän satiralaryňyz, oňat görýän poeziýa eserleriňizem bolsa ýatlap beriň. Men ýerine ýetirmäge taýyndyryn. Mirowoý standartda, dünýä standartynda razgoworny žanry, geplenýän žanry meniň ugruma bir sagat on minut çykyş etmäge rugsat berýärler, ýagny tomaşaçy tomaşaçy däldiremez ýaly. Ýa bir adam noň-noň edip dursa, adamy heläk etmegi mümkin. Şonuň üçin, hawa, bir sagat on minut rugsat berilýär. Ejir etdiginden gije ölmegiňki sebäbi şeýle galan Soňunda Hudaýa şükür, edil aňa çenli telewizora, radio çykýanlaryň beýik artistler ýaly işi bolmazam, ýedi-sekiz sagatlyk repertuarym bar. Goşgyny gytrak gabat gelýän goşgyny küplet sany boýunça 5000 küplete çenli ýatdan okamak şerti bilen satiranyň sanyny 400-den 500-e çenli sany boýunça ýatdan aýtmak şerti bilen Ýaponiýanyň Panasonic firmasy ýaly siziň obadaşyňyz Nurişka size garantiýa berýär. Gaýra şeýle bir neme iberipdirler, sizi Tokmakda tankyt eden Jora hatda goşgy okap beräýseňiz, minnetdar bolardyk. Eee, şol diýen ýadyma düşäýdi. Täze ýyl beýik goşgam däl. Galyberse-de, şol Oraz pahyr bolaýdymsa? Ýagny pahyr bolupdyr. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Allah özi bilýändir nätmelidigini. Ol gidip barýarka mümkinçilik bolsa, men siziň bu haýyşyňyzy göz öňünde tutaryn. Sebäbi hakykatdanam men o goşgyny okapdym. Ýöne togsanjynjy ýyl däl, topragyň ýatany. 92 midi? Ýa 92 ýa 93 ikinji sanyna ýatyp ýör-ä. Fewral aýyndaky sanyny ikinji nomerine meni çykarypdylar, iteýde guýup ýagşy diýip, suratymam çekip diýip. Olam içiňden ýeren türkmen gazaly obadaşym baryp meni Halajyň ilk baş çarkdagyndan, Perwertdenem 36 kilometr beýlede, şo taýy toýa barypdyr-da, şo toýda konsertine gatnaşyp, şo taýdan ýazýar. Meni gynandyranda. Edebiýat mugallymy özem ýatan ýerine aýryldy boldy baýram. Özem seslenin diýip ýazýar. O taýda işiň ýakaýyn diýen ýaly men dört sagat on bäş minut çykyş edipdirin, bir sagat on minut derek. Ol şonam ýatladypdyr, türkmeniň samsyklygyny, ýumruk ýaly pederiň jüýje ýaly sahna çykdy diýdi. Hawa, Apaçyň eşigi ýaly durşunda çeýşekmede demir bolan jygyny. Hawa, müň adam ýokla, ýerinden durup garşyladylar. Däp alyp barýan şir bokurdagyna haýbat bilen agram salyp, Siz hakyky original Nuristanyň özüni görýärsiňiz diýdi welin, müň adam ýokla ýerinden turup oturjak bolanda ýerleşmedi. Indi jüýje ýaly türmede güllenen nasgäri ýaljak adam dört sagat on minut magyny çokady bolsa türkmene meň aýram gymyldaman otyrlar diýip berýär. Biziň obamyzda diýdi olar. Obamyz diýen oba bilen diýdi. Obamyz diýsem. Oba begenip bilen. Bir kişinin öňünde nasıl var da inşallah. Ay, rahat ökeler gelmeýärler. O suratyn ýa mutlamyň neşirleşi. Gelmändirler. Türkmenistanyň at gazanan artisti plan plan diýip aýdym aýdýar. Konserti Nurişkanyň şägirtleri Nurişka bir, Nurişka iki, Nurişkanyň yzyna düşüp gelen doganoglan heleýem bar. Konsertiň dowamynda jadygöýem. Aýdymam oba baryp bu näme diýdi. Şol gardaşlar bilen günortan maslahat etdik. Agşam konserte gideýin diýdi. Günortan gidip ugradyk. Konserte. Günortan gidip ugraýşymyza agşam kluba artist bolup bardyk. Ýa klub obadaş, tanyş oglan, hormatlap birinji ýatda oturdypdyk. Otyrys, näme gurt gapjak gargaýarlar. Aý başlar ýerde başlamadylar. Gygyryp gördük. Hä, gygyryp gördük. Mawy jady jagana da perişde gördük. Paýşyraty ýok gördük. Ahyry başlatdyk. Indi aýtsam ynanmarsyňyz. Çykdy diýdi. Şu arkadanam diýýär. Mikrofona mikrofonyň imany ýok. Eý şular aýdym aýdýar. Türkmeniň beren keýgi aýdymy ýüňem çykanok. Bilemok ýa sokulyp. Aýtdyrýan zady barmy? Şuny diýýän. Nädeli, nädeli? Men şaşdym. Ýa siziň konsert el çarpyşyňyz ýaly. Biz el çarpyp obany gördük. Siziň el çarpyp görkezeniňiz ýok. Özüňiz ýaly oýnadylar el çarpdy. Köne başga biri çykdy. Häzir Jora hojaň ýanyna diýýän ýaly.